Assalamu alaikum mehman tomoşaçylar, ediz vatandaşlar. Kemmämide ma'lum bolşaly garaşdyr. Baqy tarap Türkmenistan döwletimize gahryman arkadamyň saýasynda Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşman watan ýylymyň her bir güni toýdur bayramlary, şahatlyky wakalary, ajaýyp bir senelere toý bayramy geçsenýär. Şu bagtyar pursatda biz ýaşlara okumagy, döretmäge, işlemäge giň ýol açyp berýän gahryman arkadamyda köp sağ bolsunlar aýdýas. Gahryman arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerini kemişe rawaz almagyny tüýsüremizden arzuw edýäs. Mehman illeşler şeýle ýagşy arzuw umytlar bilen Türkmen Awaz teleýaýlymyna sany ulgamy esasdan taýýarlanýan, video aratnaşar kal taýýarlanýan ulganda owadaty gepleşigimiň täze sanyna başlaýar. Mehman tomoşaçylar, gepleşigimiň bu gerek sanynyň myhmary bilen tanışyp kalplara singen aydymlary dinlemek isleýäňizmi? Onu Türkmen Awazyndan daşlaşmaň, ulganda owaza biz bilen galyň. Owaz. Bu owadan sesiň. Saz bilen sazlaşygyndan emele gelýän ajaýyp bir güýç. Şol sazlaşykdan kalplary heýjany getirýän ajaýyp bukanlar, owadan aydymlar emele gelýär. Ulganda owaz atdy. Bu gepleşigimiz şol şerin mukamlary süýje töküler bilen garyp, size hödürleýär. Mehman iýleşler, ediz tomoşaçylar, ine görüşüňizi ýalyp 0500 gyýsy sizden gelip gowuşan SMS-lary nazar alyp, gepleşigimiziň bu gedek sanyny biziň diýarymyzyň ýaş zekili aýdymçysy Begler Nurberdiýew bilen taýýarlamagy makul bildik. Häzir bolsa Begler bilen habarlaşmak üçin sany ulgamy mümkinçiliklerini peýdalanýarsa, video aratmaş arkaly Begler Nurberdiýewi ulgama çagyrýas. Begler, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hoş geldi. Gomy adaýlaňyz. Gaty başagy görünýäňiz. Siz häzir nerede? Men gahryman arkadamyň taýyp çağrılaryny netijesinde açylyp kullanylmagy berilen Aşgabat Sowda we Din Jalyş merkezine aýlanyp gelelenje berdim. Berekellah Begler. Ine mehman iýleşmizden ediz tomoşaçylarymyzdan gelip gowuşan bir näçe SMS-lary nazar alyp, ulgamda owadaty gepleşigimiň bugünkü sanyny siz bilen taýýarlamagy makul bildik. Elbette karşı olmasaňyz. Atygowalar, hoş geldi. Menem häzir Aşgabat Sowda we Din Jalyş merkezinden çykyp, sadanly ýigitlerimiz bilen täze aýdynyň üstünde işläp atyrdyk. Begler, onu taýýarlyk ýerinde barýansaňyz, mehman iýleşmizden gyzykly bolar ýaly, siz bilen bir söhbet edäýeli. Bular hasam gowalardy. Hoş geldi. Ine Begler, gahryman arkadamyň taýsyz tagallaty bilen açylan Aşgabat Sowda Din Jalyş merkezine bir aýlanmaga barypsyňyz, hemde Din Jalmaga barypsyňyz. Şu yer size näkili täsirler galyrdy Sowda merkezi? Gahryman arkadamyň tagallaty bilen açylyp kullanylmagy berilen bu yer özüniň diýsen owadanlygy bilen, kaşaňlygy bilen, kem netipli bilen geň alyrjy, has gütgöş gereken bu yerde markaly egneşikler diýjekmi ýa Türkmen dokma önümleri, mebel dukanlary, Türkmen milli önümleri, bowling meydançasy, bilyard otaklary, garaz bu tip bilen meydançalar naharlanmak üçin bir näçe naharhanalar umuman sanardan diýsen köp şeýle ajaýyp gözellikleri görende hakykatdan bunyň has halkynýar. Elbette Begler, gahryman arkadamyz halkymyzyň awadan durmuşda ýaşamak üçin ul bir tagallalary edýär. Ine şular ýaly ajaýyp desgalary, şular ýaly ajaýyp binalary Sowda nokatlaryny açyp bize halkymyza ulanmagy berýär. Bu şonuň üçin hem gahryman arkadamyza ýene bir ýola köp sag bolsunlar aýdýas.
Gahrman arkadamynyň jany sag ömri uzak döwletli işleri hemişe rawaçlyklar weselmegini tüýsüregimizden ardy edýäs. Onna beýler söhbetimizi dowam edeli hemme maksus bolan sorawymyz bilen, ýagny sungat ýolunaky ilkinji ädimleriniz dogrusyna başlasak. İlkinji gedek 2011-nji ýylda sahna çykdym. Ondan soň ýa-ni Çağlar Sungat Mektebinde bagışçylyk hünerini okudum, bilim aldım hem halifalardan köp zatları öwrendim, ýene nekip bolsa öwrenýär, esasan öz üstümizde işleýär, bundan beýlekem ýene işler diňe täwir bilen ornuny sunada adam bolsaň elbetde özüňi bilýänsiň. Diňe täwir bilen ornuny täwir bilen gözleginde hem özümize ýeterlik öz üstümizde işler diňe täwir bilen bereder. Berekalla, mundan beýle size dürüjülük ýolunda, medeniýetde, sungatda ulus üstünlükleri, şowluklar tüýsüregimizden ardy edýäs. Beýler, şu aýdym saada bolan zekinini haçan duýdum? Ýa-da kim tarapyndan duýuldy? Aýdym saada bolan höwetden intäk çağalykdan, çağlar wagyna gatnaýan wagtyn geçirilýän çäherlere köp gatnaşýardym. Ondan soň Ahal welaýatynyň Gök Petrawynyň Multas Muratpawynyň Çağlar Sungat Mektebine bagışçylyk hünerini okuwa giripdim. Garap kişilikden aýdym saada bolan höwetden özünde duýuldy hem başgalamam duýupdy, hem aýratyn gollaw etdiler. Häzir sadamly ýigitlerimizin ýanyna baryp video aragatna şarkaly özüm jaňadaýyn. Hoş geldi. Beýler, siz häzir öz sada ýigitleňizden onda taýýarlyk görüň. Taýýar bolanyňyzdan soňra bolsa, video aratma şarkaly besiň jaňada garaşýas. Onyan çağda gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde Behriman tomoşaçylarymyz üçin şekilläýdym bilen dowam edýät. Mehrimanlar bizden daşlaşma, ulgonda owazy biz bilen galyň. Gözlerimden sonra baryan seni görmeme, meni gözlerden koru. Bilsiz oňyamy aýtsana sen howamy, sensiz ýürek urmajak ýaly. Bilsiz oňyamy aýtsana sen howamy, sensiz ýürek urmajak ýaly. Seni meni halaýan ya bolmasa göwnüme, ruhsat bere ýadymy, ýazyň bu ömrüme. Senin meni halaýan, ya bolmasa göwnüme, ruhsat bere ýadymy, ýazyň bu ömrüme. Ezileyen, yine söýgün gözleyen, düşden seni gözleyen, gılgın mehrin küýseyen. Bilsiz oňyamy aýtsana sen howamy, sensiz ýürek urmajak ýaly. Bilsiz oňyamy aýtsana sen howamy, sensiz ýürek urmajak ýaly. Senin meni halayan, ya bolmasa göwnüme, ruhsat bere ýadymy, ýazyň bu ömrüme. Senin meni halayan, ya bolmasa göwnüme, ruhsat bere ýadymy, ýazyň bu ömrüme. Bilsiz
Ýagayın bu ömrüme. Senin meni halayan, ya bolmasa göwnüme. Ruhsat bere ýadyňy, ýagayın bu ömrüme. Mehman tomoşaçylar, edil watandaşlar gepleşigimi dowam edýäs. Türkmen sunuwody türkmen medeniyeti ösüşüň täze belentliklerine tarap kadam basdy. Sunuwodymyzyň medeniýetimizin täze ösüşleriniň belentlikleriniň wasfy, söz ustalarynyň zywanyna, bagşlaryň bilbil owazyna, teatrlamadan ajaýyp sahnalaryna, suratkeşleriň ajaýyp renklerine, dutaryň goşa kirşine mukam bolup ýanglanýar. Nede mehman illeşler edil tomoşaçylar, Begler Nurberdiýew gepleşigiň bu edek sanyň mehmany bize video aratmaşar kıljaňa diýe gelin Begler bilen biz video aratmaşar kylyp baglanyň. Begler taýýar bolsaňyz onda gepleşigimize başlaýaly. Hawa elbetde başlaýarmely. Onda ýene bir ýola sizi gepleşigimize hoş gördük diýäs. İlk bilen meni şu gepleşikde görmek isläp SMS ýollan illeşlerime köp sag bolsun diýen. Biziň özleri diýen aýdymlarymyzy teleýaýlymlarda ýanglandyrmana ýeňi mümkinçilikler berýän biziň ählimizin halifamyz hormat arkadamyza köp sag bolsun diýär. Hormatly arkadamyzyň jan sag bolsun. Ähli ýurtdaky jantumly işleri elmida marawaz alsyn. Ene häzir gepleşigiň dowamyna aýdymsa söýjiler üçin bir näçe aýdymlarymyzy ýerine ýetirip berer. Olaryň göňüllerinden turar diýip umyd edýär. Beyler, elbette siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy mehriban dinleýijilerimiz bilen birlikde uly höwes bilen dinläris. Ýöne aýdym sady geçmeden öňürti begler şu ýerde mehriban tomoşaçylarymyzdan bir näçe SMS-lerde soralarymyz gelip gowuşdy. Mümkin bolsa sowallary size ýetirmek isleýäs. İlleşlerimizden gelen sowallara bizim näme başardığımızdan jogap bermäge çalışar. Sowalyňyz bolsa aýdy bermeli. Hoş geldi. Size berjek ilkinji sowalymyz şeýle. Görnükli aýdymçylardan haýsynyň dörüjlüligini özüňizde nusga edenýäňiz? Men halifamyz Arslan Ataýewiň dörüjlüligini elbetde özüme diýsem ýakyn görüp dinleýän, aýdymlaryny öwrenýän hem başardygymdan ýerine ýetirýän aýdymlarym arasynda şol halifanyň dörüjlüligini hem özüme nusga edenýän. Gatygow begler, onu size hödürlejek nek sowalymyz şeýle. Size nähili aýdymlary ýerine ýetirmek hasam ýeňil düşýär? Men esasanan halifalarymyzdan bize miras galan aýdymlary ýerine ýetirmäni gowarýan hem şol aýdymlary ýerine ýetirmek lezzetli özüň üçin diýsen ýakymly bolýar. Begler, berekella. Bizem size bu gurda üstünlük ardy edýäs. Kesiňizden kemal tapyň. Ine aýdymsa söýjüleriň ýene biri siziň häzirki wagtda haýsy aýdymlary hasam bir köp ýerine ýetirýäniňi sorap bize SMS ýollapdyr. Ine şu sowalym jogaplandyrsaňyz, ondan gepleşigimizi aýdym bilen dowam edäýäris. Ol höwes bilen hoş geldi elbetde. Ýakynda saganda olanlarymyz bilen Halifa Arslan Ataýewiň Başgaly diýen aýdymyny täzeçe işläp ýerine ýetirdik. Häzirki günlerde şol aýdymy has köp ýerine ýetirýän. Gatygow begler. Ona garşy bolmasaňyz häzir gepleşigimizi şol aýdym bilen dowam edäýäli. Ol höwes bilen hoş geldi elbetde. Ona mehriban tomoşaçylar bizden daşlaşmaň ulgamda owaza bilen zehin aýdymçymyz Begler Nurberdiýew aýdym aýdýar. Dinleýän diýin zalyň lezzet alan. Çıkay tövürün gözleyene gözleyen örüm falsın arkasına gizleyene gizleyen gidin nasının oran izleyene izleyen Yeterdeşimdin duşlarım daşqalli Yeterdeşimdin duşlarım daşqalli
mifan mifan gezerler ey gezerler gül koynuna tulla tumor düzerler ey düzerler bizin ille beninler gözerler ey gözerler Keferdişimden dostlarım daşqallı ey daşqallı Keferdişimden dostlarım daşqallı ey daşqallı Daşqallı ey daşqallı Tepeler ey tepeler Sana baksam kaygılarım dep bolar ey dep bolar Keferdişimden dostlarım daşqallı ey daşqallı Keferdişimden dostlarım daşqallı ey daşqallı Daşqallı ey daşqallı Daşqallı ey daşqallı Başım düştü aşkın yoluna Bu ne afet bu ne hov Gülpöp bilmedim Görünmez gözüme dünyanın eşreti Yarı kuyda elim hov Yaynap gülmedim Yaynap gülmedim Bu
Beyler, yerini yetirip beren aydymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Mahmal owadyňyz mundan beýlägen belentden belende ýanglansyn. Inni gepleşigimizi ýene de sorag-jogap arkaly dowam edýäs. Size hödürlejek nek sowalymyz ine şununy barat. Beyler, egerde size salan salsalar onu okuyuculara haýsy kitaplar okumagy maslahat bererdiňiz? Ustad Mustafa Şahirimiz Mahmul Pıragynyň Akıl Paýhas Hazinesi hasaplanýan goşgularyny hemem Gahrman arkadamyň taýsy tagallalarynyň netijesinde UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdilen Görol Sadestanyny okuma maslahat bererdim. Sizin özüňiz bir kitap ýazsaňyz, şol kitaby nähili atlandyrardyňyz? Gyzykly sorag. Häzirki wagtda edil kitap ýazmaga meýilleşdiremok ýöne eger bir kitap ýazmaly bolsa ýaşaýan owadan bagtyar döwürmi diýip wasp edýän kitap bolardy. Şol kitabym döwrümden aýdymy diýip atlandyrardım. Beyler, gaty dogry belýäňiz. Şeýle ajaýyp zamanamyzda gahrman arkadamyň saýasyny şeýle asuda ýurdumyzda nenen joşmajak, nenen aýdym aýtmajak. Ne gepleşigimiziň şu ýerine şeýlerek sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Insan ýüregi durmuşda esasan näme küýseýär? Hoş geldi. Eslenlik ýaşda bolsun ýa eslenlik wagtda bolsun elmde ama insan ýüregi seýgeni mährip küýseýär. Şu wagt sözlerde bolýarmy şonu Ustad Şahirimiz Qur'an nazar edýärsiň bu barada bir goşgysam bolmaly. Hawa, elbetde. Gaty ýatlatyňyz beyler, Ustad Şahirimiz bu barada öz setirlerini şeýle diýär. Söýüň meni, ýürek söýgü küýseýär. Şeýle bir küýseýär, ýok çakçeny. Ýekece adama ýeterlik söýgü bilen bir pursatlyk. Söýüň siz meni diýip belleýär. Ine bu sowala şundan gowjagap bolup bilmez. Hoş geldi. Köp sag bolun beyler. Inni gepleşigimizi mehriban tomoşaçylarymyzdan garaşýandyr. Siziň ýerine ýetirip berjek söýgü aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeli. Ol höwes bilen hoş geldi elbetde. Ona mehriban ýerleşler, edip tomoşaçylar bizden daşlaşmaň, gepleşigimizi ajaýyp söýgü aýdymlary bilen dowam edýäs. Dinleýän diýinjalyň, lezzet alaň. Senekenin bu dünyamın bedeli durmuşumun sensin garmadı gülü Akalım aşka vadın perisi iyice çıkkıydı Sen dünyamın çatı ediz maralım Senekenin bu dünyamın bedeli durmuşumun sensin garmadı gülü Akalım aşka vadın perisi iyice çıkkıydı Sen durmuşun şafı eziz maralım Maralım, maralım, maralım İlkinci sevgim Maralım, maralım İlkinci duygum Maralım, maralım İlkinci sevgim Maralım, maralım İlkinci duygum Gecelerine seni yatlap oylanyan Özümün jiger bağrım dağlayan Sen ıkbalına öz ıkbalım bağlayan Sen kızların şası ediz maralım Gecelerine seni yatlap oylanyan Özümün jiger bağrım dağlayan Sen ıkbalına öz ıkbalım bağlayan Sen kızların şası
ilkinci sevim. Beyler, yerini yetirip beren obadan aydymyňyz üçin, söýgü aydymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas, gepleşigimiz bolsa, söhbetdeşik arkaly dowam edýäs. Elbetde tomoşaçylarymyzdan gelip gowuşan sowallary neşeýdirek size getirýäs. Hakyky sunugat bilen ýasamalygy näde tapawutlandyrmaly? Bu sowalyň jogaby ören ýöne bu sowalyň jogabyny diňe wagt geçikleýär. Hakyky sunugat näçe wagt geçsin, näçe wagt bolsun uzak ýaşaýar. Berekella beyler, ine iyileşmemizden yine bir kızıklı sowal gelip gowuşdy. Egerde siz bir bähteşikde emin agdaty bolsaňyz, onda ýarşy gatnaşanlara haýsy aýratynlyklaryna görä baha bererdiňiz? Bu arada köpler aýdyp bolar, ýani kysgaça jogaplandyrsak, aýdymçylyň has zekinlisine, alpbarjylyň dil baýlygy has ýokary derejede bolanlara. Awtorlaryň bolsa hakykatdan hem döretmäni başarýanlaryna has ýokary baha bererdim. Berekella beyler, dogry belleýär. Inneki sowalymyz şeýdirek. İş wagtyna önjeli zähmet çekmek üçin adamlara näkili aýdymlary diňlemegi maslahat berýäňiz? İş gidip durka, ol hakykatdan gyzykly sorag, şol adamyň edýän işine bagly mukadyan bir tarapdan her işte kä wagt işte bolsaňam ýa işte bolman şeýler din zal oturan wagtyňam her kimin göwnüne ýarayan aýdym bir hilek bolup bilýär. Ýöne maslahat bermeli bolsa, mulaýym söýüp aýdymlaryny, ruhun göterýän aýdymlary diňlemek maslahat bererdim. Köp sag bolun beyler. Inni gepleşigimizi mehman tomoşaçylarymyzdan garaşýandyr. Siziň ýerine ýetirip berjek söýgü aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeli. Ol höwes bilen hoş geldi elbetde. Onna mehman tomoşaçylar bizden daşlaşmaň, ulganda owaza bizilen galan. Dedi, gamyn bollum gözülüm, men akyp peryad edi, ağlap gallym gözülüm, men akyp peryad edi, ağlap gallym gözülüm. Söz beripdiň dil bilen, hat ýazypdyň el bilen, lewiňdäki bal bilen, baglap gallym gözülüm, lewiňdäki bal bilen, baglap gallym gözülüm. Düşmandaşyň almy, ýa menem göwnüm galmy. Bu juwan ýaş kalbymy baglap gallym gözülüm. Bu juwan ýaş kalbymy baglap gallym gözülüm. Soňky ýazan hatyň okudum gamyn wagtym, açylan alnyň bagtyň, ağlap gallym gözülüm, açylan alnyň bagtyň, ağlap gallym gözülüm. Başyňa atylan kürtü, sen meni goýduň derde. Bağçı oğlun şu yerde, ağlap gallym gözülüm. Aşık oğlun şu yerde, ağlap gallym gözülüm. Düşmandaşyň almy, ýa menden göwnüm galmy. Bu juwan
yaz kalbimi bağlap kalın gözüm. Bu juwan yaz kalbimi bağlap kalın gözüm. Livingdeki bal bilen ağlap kalın gözüm. Bu yollardan giderdim men. Bu yollardan giderdim men. Olşem sada gözüm düştü. Yedifin bir per gördüm. Ol periye gözüm düştü. Olşem sada gözüm düştü. Yedifin bir per gördüm. Ol periye gözüm düştü. Olşem sada gözüm düştü. Öttük geçmen biz usundan. Öttük geçmen biz usundan. Kellem aylan nukusundan. Babam aylan fındasından. Ol periye gözüm düştü. Ol şemsada gözüm düştü. Atam aylan fındasından. Ol periye gözüm düştü. Ol şemsada gözüm düştü. Ya değilim min Allah'ni ağrımla bireyin tallani. Bugün yoluyun çal kellen ol periye gözüm düştü. Ol şemsada gözüm düştü. Bas eyletin çal kellen ol periye gözüm düştü. Ol şemsada gözüm düştü. Alıp men eylensem, alıp şunu men eylensem, qarrılığımdan saylansam. Ay günnüdaşın apırlansam, ol periye gözüm düştü. Ol şemsada gözüm düştü. Günnüdaşın apırlansam, ol periye gözüm düştü. Ol şemsada gözüm düştü. Ol periye gözüm düştü. Şemsat cana gözüm düştü. Beyler, yerini yetirip beren joşunu aydımız üçün köp sağ olsun aydiyat kepleşimiz olsa söhbetleşik arkaly mehman illeşler dowam edýär. Ine beyler tomoşaçylarymyzdan şeýdirek sowal gelip goşdy. Siz bilen dostlaşmak isleýän adamy ýakynyň tanamak üçin oňa näme sowal bererdiniz? Dostlaşmak aslında diýsen ýakynlyk duýgy. Ilki bilen dostlaşsaň aslynyň kimlerdendigini, niredendigini sorardım. Ören dogry bilýän beyler, onda gepleşigimizi inneki SMS-däki sowalymyz bilen dowam edýäs. Siz şularyň haýsyny saýlaýaňyz? Kino görmegi görýäňizmi ýa-da sport oýuny tomaşa etmegi? Men özüme çağalar öýde ýok wagty. Elbetde sport oýlaryny tomaşa etmegi kem göremek. Siz haýsyny saýlardyňyz? Masal üçin sport oýunynyň jan köýeri bolsaň ya kino görmäni ikisinem halaýan bolsaň bir-birinden birini saýlap bolmam mukadýan hersiniň öz ýeri bar men pikirimçe. Özüme tomaşa edýäs, na sport oýunlaryny ya futbol görýäs, hersiniň öz ýeri bar. Berekerler beyler, onda innik sowala geçeli. Ine sizin muştoklaňyzyň biri şeýderek sowal ýorlapdyr. Egerde siz bir sport ýarşyna gatnaşsaňyz, onu hile bilen ýeňiş gazanmak islerdiňizmi ýa-da ýeňilseňiz hem gowy, owadan oýun görkezmegi saýlardyňyzmy? Hakykatdan hem gyzykly soraw. Ata-babalarymyzdan oýunçy utulanyny bilse ýaşy diýipdirler. Şoň üçin ýeňiljegimi bilsemem, diňe owadan oýun görkezmäge çalşardym.
Berekallah beyler, gepleşigimizde tomoşaçylarymyzdan ýene bir näçe sowalara gelip gowuşmak dowam edýär. Sowalar size ýetirýär. Aýdymçylyk hünerini üstünlik ýaşda el almak mümkinmi? Elbette ähli zat töwese bagly ol sen üstünlik ýaşda bolanda da ufak halipalardan tälim alyp öz üstünde sesin üstünde işlesen, ondan türenleşigi ýygyder geçdiňçe sesin gözelligi şonça da odanlaşa, ýetýär. Onna beyler üstünlük kazanmak istesen, sesini kämilleşdirmek hem wajyp ekenna. Hawa, has wajyp. Berekallah beyler, inni illeşlemizden gelip gowuşan ahyrky sowalyny size ýetirýär. Söýük hakda aýdym ýazanyňyzda nämeden ilham alýaňyz? Ýakymly atlamalardan sebäbi şolary aýdymlar aýtmak has gowaram. Elbette beyler, sizin ýerine ýetiren aýdymlaryňyz inni gepleşigimizden şu ýerine ajaýyp bir aýdym sahalardan bir näçesini ýetgiderlikde ýerine ýetirip beräýsen. Elbette bu aýdyma mehriban tomoşaçylarymyzdan garaşýan bolsa gerek. Ol höwes bilen hoş geldi elbette. Ona mehriban illeşler bizden daşlaşman, ulgamda owazy bizden zekili aýdymçymyz Begler Nurberdiýew aýdym aýdýa, diňleýän diýin jalan, lezzet alan. Akarsu boyunda duransın deyip akarsudan sana salam yollayan ak güneş nurunda salamım yolla ak güneşte gözleyen ayna ak güneş nurunda salamım yolla ak güneşte gözleyen ayna
gözümi Haçan men görerün güler yüzümi Gelsene hoşlaşaylı ayna Haçan men görerün güler yüzümi Gelsene hoşlaşaylı ayna Gelsene hoşlaşaylı ayna Gelsene hoşlaşaylı ayna Alıp bilmez meni Feyvinin hovi Dolanan dünyamda Barlığın govi Bar yıldal 10 yıldal Bol ömrüm boyu Men sana qarastım Bar yıldal 10 yıldal Bol ömrüm boyu Men sana qarastım Kış geçti yaz geldi Farallı güydüler Müngedek yılgırap Yağrallı güller Şu günde umut var Geçmiştir dinler Men sana qarastım Şu günde umut var Geçmiştir dinler Men sana qarastım Çeşmeli çayların aydıma dolar Sakladım duygumu yerlerden hora Asmana aylanıp aygundan sonra Men sana qarastım Asmana aylanıp aygundan sonra Men sana qarastım Sevgide yaşamak, sevgide aman Kim durur bu yolun daşaman Doğrusunu aytsam bir gün yaşaman Men sana qarastım Doğrusunu aytsam bir gün yaşaman Men sana qarastım Maysalı bozsanlar ayttı barlığını Yanlanan ovadım aytsa darlığını Yoluma uğradıp yürek bağrımı Men sana qarastım Bar yıldal 10 yıldal Bol ömrüm boyu Men sana qarastım Asmana aylanıp aygundan sonra Men sana qarastım Men sana qarastım Men sana qarastım Mine begler bize verilen wagtam ahyrlap barýar.
Gepleşmede gatnaşyp beren gyzykly görünýäňiz üçin, ýerine ýetirip beren owadan aýdymlaňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Elmedama gahryman arkadagy ýurdumyzda mahmal owalyňyzy berenden benet ýanglansyn, size dörüjülük üstünlüklerini bundan beýlegem tüýsüremizden ardy edýäs. Hawa sag bolun. Şeýle owadan gepleşiňizde çağıranyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Ýurdumyzda çekilýän zähmeti, şafer paýlaryny ýatýan gahryman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Ähli il ýurtdaky tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Garaşsyz bak bir tarap ýurdumyzda, atyda ýurdumyzda owadan toýlar elmydama dowamly bolsun. Mehman tomoşaçylar, eziz vatandaşlar, ine gahryman arkadagymyzyň bize dörtüp berýän giň mümkinçilikleriniň biri bolan sanly ulugam arkaly taýýarlanýan video, aratnaşar arkaly taýýarlanýan ulugamda owadaty gepleşigimiň bu gerek sanyny geçirip gutarýas. Biz sizin her biriňizi berk can saglygyny, maşgala awadançylygyny, ýurda watlygyny, can saglygy ardy edýäs. Elmedama gahryman arkadagy ýurdumyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne her biriňiziň görjegiňiz diňe gowulup bolsun. Ýene-de ýaýlymda görüşýänsek, ulugamda owada görüşýänsek, hoşla bolun. Mukaddesin yaş yüreğime bağlanan Erkanı il baklı zaman finne bak Dünyan büyük mümürünü adalın Arka dağlı baklı zaman finne bak Dünyan büyük mümürünü adalın Arka dağlı baklı zaman finne bak Yürüme yaşıl tuğ bilin yürüme Aydın yol bilin yürüme Arka dağ bile Yürüme yaşıl tuğ bilin yürüme Aydın yol bilin yürüme Arka dağ bile Ak yollara yalkın salyar ağatın Dertli sorun elmadam doğamatın Aziyanın merzin şekri